Ak Muhammedcan watanyňyna kulluk borjyny bir kemsiz ýerine ýetirip Atojagyna sagaman gowuşdy. Aşo münasib etdim. Oğlum kullukdan geldi, sagamanca. Hemmeňkem sagaman geldin bala çağlary. Ne ajaýyp tanslar, aýdymlar atydyşyn dowam edýär. Destan video studiýasy Elmydama sizin hyzmatyňyzda mähribanlar. Bedetine diyen mehriban tomoşaşlar Ak Muhammedcanyň iň bir şadlygyny, bagtlygyny, şeýle bir ajaýyp fursatlary wetseniýe. Ine mehmanlar ajaýyp tanslar ýerine ýetirýär. Abdem şu fursatda arzuwlar diňleýär. Inem gözüň aýdym, gelipse sagaman. Aga gözüň aýdym. Kutlaýar. Agam gözüň aýdym. Agam gözüň aýdym, sagaman gelipsen. Akşam gözüň aýdym. Azar gözüň aýdym, sagaman geldim. Kılasas gözüň aýdym. Kılasas gözüň aýdym. Kılasan, bagtly ol. Aha. Kılasas gözüň aýdym. Gözüň aýdym oňşa. Giderler aman gelsin. Bagtly bolsun. Daýda oğlum sagaman geldi, kutlu bolsun. Kutlu bolsun. Akşam oýany bilen kutlu bolsun. Merdanjan sag bol seýlap. Köpselen için şeýsan köp sag bolun. Destan söýleýän nomeradyn köp sag bolun. Toylaňy toylasyn. Köp sag bolsun aýdýar. Ýene-de owadan tanslar bilen sizin hyzmatyňyzda bolýan Destan video dowam edýär. Ahırına merediflerin başkala ağzalaryny ýene bir ýoly älim gowluklaryny arzu edýär. Indi sizem şeýle şadlyk günleriňizi biz bilen paýlaşmak isteseňiz, onu ekranlarda görnýän şu belgilere jaňadan we hormatly halifamyz Nazarberdi Garif bilen habarlaşyp, Destan video studiýasynyň hyzmatyndan peýdalanyň. Janyňyz sag bolsun, hoş sag bolun, hemişe saglykda ýaşaň.